Gıssawly habar jurnalistika adalgy bolup bu söz düzümü ýa-da gıssawly habaryň özü Türkmenistanyň döwlet teleradio kanallaryna efire berilýän habar gepleşiklerini asla ulanylmaýar. Bu adalganyň ornuny tutjak başga sözler hem ulanylmaýar. Ingliz dilinde breaking news Türk televizion kanallaryna son dakika ýa-da sıjak haber ýaly sözler gıssawly habary tomoşaçylary, dinleýijilere ýetirmek üçin ulanylýar. Ingliz diliniň Macmillan sözlügi breaking news ýagny gıssawly habar sözüni ingliz diline şeýle düşündiriş berýär. Ýaňy bolan ýa-da başlan bir waka barada kabul edilen we ýaýlyma berilýän maglumat. Collins sözlügi bu adalganyň jurnalistik terminini aýratyn belleýär we muňa ýaňy bolan ýa-da dowam edýän wakalar baradaky habarlar diýip düşündiriş berýär. Oxford jurnalistika sözlüginde breaking news ýa-da gıssawly habar şeýle düşündirilýär. Günnelik habardan tapawutlukda garaşylmadyk ýagdaýda ýüze çykýan ýa-da açylýan habar. Berkarar durnuklu sözlerini her gün ýygyderli gaýtalaýan türkmen televizion kanallarynaky habar gepleşikleri soňky ençe ýylyň dowamyny haýsem bolsa bir habary ýörüýte ýazmaça gıssawly howlukmaç iň soňky elin ýa-da ekskluziw habar häsiýetlendirip efire bermedi.